Esselamu Aleyküm aziz izleyiciler. Selamu Aleyküm Sapara Ağa, Halmurad Ağa ve Aydın. Aleyküm Selamun selam aleyküm. Kemine. Yaşlılar selam aleyküm vatandaşlar selam. Vatandaşlar salam. Yiğitler selamun aleyküm. Halmurad ağa. Kovumsun. Buyurun. Selamun aleyküm vatandaşlar. Sapara, selamun aleyküm. Kemine, Aydın, benim size de selam. Sağ olun, oturar mısın hemen? Selam. Allah. Şükür. Nova yaşlılar bugün yine önkü gepleşen devamı değişen böyle şu diktatörlerden kalan miras var da birazcık gurrun etsek de sebebi hemen şu zatları bilmeyetim ve vatandaşlara men fikrimce köpsü şu zatları bilen ok yani Türkmenistan'ın yağdayını bilen ok ve şu an şu gün bir giyin işleyin ne etsek giyin işleyin değil de bir in vacip nemelerine seredik geçeli. Allah. Birinci bilene neme yankı altın asır köylü Ön kağıdı bilen. köl kuruldu. Onu vatandaşlar biliyorsunuz. O Niyazov dövründe bir köl kuruldu. Şu köl hakkında Saparağa sizin bilyen nemeleriniz neçe çıktı, edildi, ne için edildi, şonun bir sebebi olmalı. Yöne köl kuracak deyip kurulup nemedilen o zatlar. Şu zatlar var arada aydıp verseniz. Ve şu günkü günde çok yağdayı neme, Saparağa yine şu günkü gün neme yağdayı var şu kölün. Şu zatlar hakkında birazcık durun etseniz. Demek kemiğine köylü yankı kartadan görkölüp bilden Google Map'tan. Ve Sapara Ağa, köylü. Köl diyerlik adam ayı onun. Ve hazırki adı Karagum deyip geçeceğine şu taydan nemesini görkezip vereyim. İldeşler şu tayda yazıya. Golden Age Lake deyip altın asır köylü deyip geçeceğine ekene. Yani şu tayda hem nemelerin yazıya bahası var. Onu görkezmekçi. 4,5 milyar dolar diye. Ondan sonra nerede yazıyatı yani uzunluğu artık gelen yere. Anlat, 120 kilometre yani Levap'tan başlayıp şol yankı yine şu tayda nemesi var. Yolu şunun yal gelip en son şu köl şor su toplamalı da yine şol vakti nemesi başta kurulan vaktindaki näme değil ya Sputnik'taki suratı diýip aýdalym ona. Ýa bulam häzirki ýagdaýy ýyldaşlar. Sapara ýene görnüşe göre şu taýdan çykmaly. O şu Kollektör üstü bilen gelmeli. Kollektör duruşma dip deme vardı. Kollektör vardı. Şor su deme diyen. Haramşa uyatta. Hem Özbekistan'ın hem Türkmenistan'ın ehli deykeçleri şu kollektör duruşma deme diýdi. Çerjonky o tarap Özbek Urgenç tarapdan deykeçlerin suyu kollektör duruşma dip kemine görkölüp bilsen badır yolu olmalıdır. Haramşa uyadı bizim döwrümizde. Bunu näçinji ýyl demedenlerin ben edil dememde değil. Halmurad sen bilýän bolmagy mümkin ýylyny köylüň ýa altyn asır köylüň Altın asır 2001-nji ýylda gurulyp başlany Sapara. Şeyleri hakkı bizden soň emetdi. Indi bu bir näme diýin? Dünýede ýalňyş zat edilip bolýan bolsa şolar iň ulty bolmaly. Ene bahasynda aýtdy kemine 4,5 milyar dolar diye. Indi Türkmenistanyň deykeşleri gömük. Bunu bilmeyen yok da. Marda da şeyle Çerjog'da da Daşovuz'da da deykeşleri işlen o. O deykeşleri işlemeyen bolsa şor su nereden gelmeli? Şu deykeşlerden gelmeli. Yani neme köylü.
Köyle de deykeşte tuğ olman son köyle de baran ok. Önkü gelene bu korkutorya yerine doğudu neme galli. Kemine şo nemen köylü görköz yani kurap yatan köylü. Şu taydan başlaya. Şuat ne buğru. Oğu. İnni ştayk tuğ yığınanındır. Çoğurtu. Son devamlı gelmeyen son ya da bu oryan son gelen sondan kan olun son o tay guruya da ne bu üçüncü Aral köylü ikinci Aral köylü yani sarıgamış ikinci Aral köylünün yağdayına gelir sebebi deme kolektör yani deykeş deytuğunu atyan kolektör yankı köylü uyuyor da. Ni sarıgamışam gurumolu bu work nemedi ya da adalı ya da yankı suyun içindeki nitratların nemesem konsantrat desem has yığılaşmalı. Sebebi ne 1986-87 yıllarda men devlet komitesinin başına şu sarıgamışa nemeyi verdiler de bir de şun bağırlağa ekologiski neme bolon son ulu problemi bolon son. Şu tayda bir 2-3 mi bağlıkçılık kalhod vardı. Yani şoları yapma için yapmağım abasına vaniyasını yani esaslandırma için onun hakiki yağdayı yüze çıkarma için yani denizçiler, suçular, yerçiler, o himikler, biyologlar 20-25 adam nemedine ulu devlet komitesi bilen şu tayda 20-25 gün oldukta. Yani şu taydaki şu vakti bizim berende kulçeniyamiz bu suyu yani balık demesi için ulan bolonok içindeki balıklar eyyem mutatsa geçiptir de. Yani kelleleri şuları yala kuyrukları ince bir vahşi bir rahatlara öğürüp dururdu. Bağlığım tutuk gördük şu tayda. Çünkü için şu savkolları yapıldı. Bunun ağrıyım o tayda balıkçılık nemeni ulanmak bolonok deyip takülçeğine verdik de. Şuları yalak neme ne Türkmenistan'ın arşivlerine bir yerlerine bağıdır şu. Bu 96-97 yıllar olmalı. 98 olmamı mümkün. Ne çoğu atyağda şundalıktı. Tabi kolektör drujba deyip esasi yey nemesi vardır. Onun ulu kanallar kiçidel. Ulu olmasa. Ulu su. Yani ehli hem Türkmenistan'ın hem Özbekistan'ın berçetlerindeki Türkmenistan'ı terk et. Oburtlarındaki deykeş şu kolektör drujba koşuluyatta. Yani Lelinsk rayonun tögöröklerini Şuat Aktepe mi? Şu yani ullokan kanal yalak tidlik ödem tidakken bir su tarağım şu uyatta. Yani o taylar kan yedim. İnni şu kanalı yani köylü altına tür köylü bağlattırlar da. Şu kolektör drujbani. Kolektör drujbadan hem Şuat akyan zat yok. Demek bu köl hem pulu yere soktular hem ehli Türkmenistan'ı ekolojik katastrofa atarlar. Sebebi geçler hem becek gömülüptür diye de 80-90%. Ne Hovuzhanım şoğur vasıp yatir maram tejen tövürüklerim çerciğin tövürüklerim daha şovudum ama yani düğün oğlanlar bilen biz ehli Türkmenistan'ı bir nemesini kartasına aylanıp çıktık da. Olin Huday taklasın.
Yani bär nires diye de benim Mars'ın arka yüz diyenine. Edil şonda rüyalak yağday ödüm ekologik katastrofa. Yani Aral Kölünü bilmeyen yok da dünyada da. Nähli Türkmenistan şoňa öwürdiler. Ähli Türkmenistany bunu ben uloldup demedem ok da. Ne ödüm milyartlap 4,5 milyar diýär bolun şunu düzeltmek üçin 30 milyardan yetmez. Ve şu eden işini Niyazowyň bunun bir aksamsaň eden cinayetini yeni 30 milyar çıkaranda da düzeltip bolmuyor. Ne şulon düýünden hiç bir kompetensiyetinin yoktuğunu şarat şu. Tutnamatı. Bular ne devlet bak gıcıcık kerhananın bile dolandıp bilmeyecek adamlar. Bularda kompetensi değil ya da düýünden yok. Şulon bir günü Türkmen devleti için milyarlap yitkidir. Ödüm ulu betbağçılıktır. Nadanlığın bakatı katı gımmat bulyandır. Uruştan amummattır. Dine köylün bakatı 4,5 milyar dedik de. Galan dağıtları intak nemedem de oğumda. Bir oğullarını dağıtlarına Balkan'a aylanıp gördük de dün. Oğu. Bu da haklısın. O tayda doğulmak bir ödü bir deme uzap. Onun üstüne yine de diktatura bilen korkuyla onun yeter yetmediğim üstüne hoştan doğuğa öğürler bu taylar. Ben şu Esenoğlu. Yaşar yalık yer mi? Esenoğlu yine bu ildeşler. Bir sana ağaç näme hiç saat Yok, ağaç yok. Şimdi ben Esenoğlu ýa yakında bir gürleşen bir ildeşimiz vardı Esenoğlu'nun içinden. O nädip ýaşaýaňyz diýip soranmyzda bu taýda diýdiňe balyk bilen ýaşap bolýar, onam diýe tutdurar oklar diýdi. Gizliň gaçyp tutýan bolmaly. Bu taýda o balyk bolmasa nädip ýaşasyn ýa? Çöl bir ağaç biten o. Denize de ýakyn. Men aýdyp beren näme Esenoğluň şu ýagdaý dedim. No. Sebäp Esenoğlu'da, Kızıletrek'te, Madaw'da, Buğdaylı'da, Çelekenne, ta Gazancıga gelýänçe, Gazancygym şu kanal gelenden soň 93-nji ýylyň soň biraz suwly bol. Oňa çelle o taýda da Kızlarbatda da hiç ýerde suw ýok. Şeňmi? Gumda ta nevtaňyň şor suwly. Krasnovodam şoň ýaly aprisnitli saklap oturan ýerme şäher. Deniz yakı şu regionuna ya Balkan vilayetine hiç asıl ilat şu yaptığım su var ya kanalın ya deryadan su var içen milletler şu su elmeden bize şu yankı su maşinleri bilen getirirlerdi şunu her bir havluda uyusu var şunu 5 kup 10 kup satın alya 5 manada 10 manada şu bilen onu dederdi o su hili nahil içinde kurbağa mı mörmöcek mi yüzmeyen hayvan yok. Şeydi bizine aklı sabit zamanını yaşak geçirdik de. Son araştırmalara çıkamazda önküce günem bitti. Şu boş duran görküzülüyenlerle Zahil'in köprüsü boş göçüp gitti adamlar ya. Ölüp gittiler. Sebep o millet ozulduğuna şu balıkçılık bilen sabit zamanını meşhur bolun ya yine Çeleke'nin Karakorum zavodu ya yine Şuriyal Kubluduz ol bir devlet işi. Yani nevitçiler o zatlarım yapırlı bolu. O adamlar bilemez näme hasabyna ýaşap berildi. Döwletden hiç şey ne kömek var ne gorluk var. Onu tamam şu su haçan gelýärdi sapara. Ünsür teretseňiz şu Çelekene barsaňyz
Esenolda da, Madawda da, Kızıl Etrek'te de ýagdaýdandyr hemme ýerli. Şol jaýlym üçeginden ýaşdy wagtken açan ýaş ýaganda. Şol terminaldan gelýän suw ýöreýte şol ýema harçlar daýlanmasyn diýip şol urlum howuzlary goýularakdyrylýardy. Jaýyň aptarna. Soň adamlaryň özleriniň şe malyna da suw bolýar. Başga hiç ýerden suw ýok. Hökümetten görün deme yok o taylarda yağış kış ya yağdaylar bir kısa par yağaymasa bolly. Aqalyn wagtym satyn alma sen mezbur Nevtdadan getirýärler suwy. Ya başga bir ýerden ozal SSR döwründe Bakudan çeleklap getirilirdi suw. Hem çelekkene hem Krasnovoda hem Berg Esenula şem paramlamışsa bilen tankerler bilen ýöreýse suw daşıýan. Soň SSR ýykylandan soň olar suw daşıýan da adam ýokda. Bergin ýeresi kemine adyny aýt Okarem. Kemine. Okarem. Okaram. Yazan okuyan. Aynı orşa ýazylýar, okaram diýilýär türkmençe. Ine şu hemmesi deňiz ýaka ýerleşen ýeme bardyr. Beýle kowurlarym görkezk emin. Şol Kanal 92-nji 93-nji ýylda eýam göne barıp ýetdi de ýetjek derejesine. Ondan aňryk geçen Gazanjyň aňyr ýanyna durdy. Şondan soň turba alyp çekiläýmeli de ýetmeýän ýerleri. Şol sahanda Meşedi Meseriyan düzlüğüne mene gidip yatan subtropik rayon özleştirilmeli. Hiç tat edilmedi. Ine, eredin ana. O avalar şu taýlarda adam ýaşaýar, vatandaşlar. Gamışlyja diýe. Ha, o. Hemmesi şunu ýaly. Suw bolmadyk ýerde de durmuş ýok. Ýöne şonda da şol adamlar mydar edip ýaşap ýönem üçin ýa deňiziň baglygyny ýmeli bolar ýa da bästan kel toklygyny nylgap ýörmeli. Başga olarda eklenç ýok. Ozal bolar deňe buğra aýlyga ýaşap ýören ýylar. İnternet var mı Albrat? Ha? İnternet var mı kanjo taýlarda? Ýok. Ýerden bolsa. Şoň üçin bir habar olar dünýäden. Olar SSR-iň ýykylanyny bilmän ýören olar bar bolmagy mümkin. Ente. SSR-iň geleni bilmedige mamkan ýani. Mümkin olan bolup bile şöyle mal wagt bererler, iki ýekesi galan bolmagy mümkin bile. Bektaşy da ady gördük golün ýanky Hudaý saklasyn. Onuň da bir owy bar. Marsyň arka ýüzi de. Ana. Marsyň arka ýüzi. Hudaý berdi diýe. O Şutaýdan sorajak zadym bar. Ene şu owada görýän bolsaňyz hiç hili bir daşardan ýol zadam gelmändir de bäri. Indi elbetde özleri çykýandyr. Ýöne ýol iň esasy şu altyapynyň iň esasy näme? Ara gatnaşyk, şu ara gatnaşyk bolmasa adamy ýanky näme bir döwlet diýip bolmaýar o taýda. Ne şular mysal üçin ara gatnaşyk ýok, beýleki näme bilen dünýä bilen. Diňe şu öz owasynda ýaşaýan olarmasa, soňa şu taýda indi öňe ösen adamyň düşünjesini, nämesini pikir edip görüňde. Yani näme görüp ulalýar o çağalar, yeneler. oku mektep bolmaly. Bilim almaly. Bir ýer dowmaly, ketel bolmaly, bejerilmeli. Taparal bular o adamsy da bular çarwaçylyk bilen meşgul ede. Aýdýan şu düýedarçylyk, onuň goýun başga näme bar olarda? Gawatam şu deňiz ýakasyna bolsa deňize gidip balyk tutaýmasalar. Bular bar oňudy şol başga hiç ýerden daşynyň şulary hökümetden, döwletden kömek ýok. Asla zat ýok. 30 ýyl ber. Ve bu Türkmenistanyň kenar ýaka şäherlerim ýa-da owalary. Ýok, Esengoly bolsa merkez bolup durur. Bu taýyny Eýran. Ya bu taýda da türkmenler ýaşaýar. Eýran barka. Türkmen liman diýerler, ine Türkmen port mu şu şäheriň adı ya. Benler Türkmen hemmesi bar. Şunda da türkmenler ýaşaýar. Ine bu taýy nähili. Eýam altyapynyň barlygyny belli edýär. Bir näme aýdaýynda ine ýol bar şu taýda. Yol varsa yankı yol bilen hemme zat var ya da indi yol varmadık yere tovam çekip bilmeyen internetten çekip o. Birinci yol çekilýär. Şoň yolun üstü bilen edilýär da beýleki işlerim. Hemmesem suwam çekilýär, kanalizasiýa diýdi beýlekler şu zatlar edilmeli. Ýöne yankı owalaryň köpüsine yol varmandyr da.
Hartada görünen o yerin aşağından dolayması. Yok, oğlum yolu Kumsura yança yol var. Kumsura'nın çağı üstün basıyor, onun tağıdan yol çekmeli oluyordu. Olaram günne katnap duran aklın so bir zerurçuluk bolmasa owadan adamla içeri çıkan ağam doğrusunu aysa. Yani seredin İran ovaların teoreğini ekerinli ekin yan yerlerin bazılarına buğday deydi, neyme arpa deydi, mallarçılığı için gerek önümlü vardır. Ama Türkmenistan'da yoktu. Sebep içinden su geçene, su olmadık yerde neydi? Ana otayda gurgan nereye sakıptı? Mava. Ana yerlerin soralım yatan ok. Yok. Yine Kemler diyen bir Türkmen ovası. Sol 91-nji ýyla Saparaga Maya aýyna ýanky maktum bolup Praga'yň göllerini, on gowyryny atasy bilen ikisiniň gowyryny ziýarata gidemizdi. Şu İrany bütün ýol geçemezde gördük da ýoluň iki tarapy gök maýsa. Durşuna şu gözüm niýe gorizontu görýänçän ekinçilik ýanky arpamy, buğdaýmy, nämemi, ýenemi diňe gök. Adamlar o taýda işleýär, gazanýar. Ana kommunikasiýa da bar. Emma sera Türkmenistan'a bomba düşen yerler. Sen doğru ayttın ayın anar tarafı ya ters tarafı. Mars'ın hovu. No. Mava. Yine şu tayda yine de bir neme vardı. Ben onu tap bilsem siz devam edin. Aa. Şu taydan seyredeyim ben. Kendir o tayda Balkan seretsen hem yer aftartımtar o tayda önkü abat zatların bivat ettiler de bir iksan diktatör. SSR zamanı sonlarına bir zatlar struktura işleyen zapara ne ilim oldu. O yerlerine aftalafkalar geriyadi. Yankı medisinski punkutlar vardı, akuşerler vardı, yerine veterinarlar vardı. Hemmesi oturdu mektep septe hemmesi yapıldı. Hiç tat yok. Adamlar indi sen zombi ne yaşadın yaşa verdir. İyisi var. Almara da şu bizde ne bir problem var da şu ne edip düşündürmeli mene bilem o güne devlet yok diye söyleyin. Devlet yine näme şoňal Türkmenistan devlet etmeli ya devlet şoňal diýip bir devlet sözüni ulanyarlar ýöne devletiň bar ýerinde mysal üçin bolya Niyazow köl gurjak boldy diýeli. Köl gurup baş gurjak. Şonu gurmak üçin Türkmenistanyň döwleti bolýan bolsa, döwletiň bir ýanky ekologiýany goraýan guramasy bolmaly. Şol Komitet bolmaly meclisi. Bar mı? Şo zat ruhsat vermeli değil de şoňa. Sen şunu edip bolmaýa diýip aýdyp bilmeli. O näle bolýar? Bir adamyň kellesine gelen zady etseň o öý gurmak bolsa, Türkmenistan olan Türkmenlen kanunda var. Yine her yerde de var da pulu var adam jaý salýar otayda. Soň ýene pulu köpelse ýanky salan jaýyny ýykýadan täzesini salýar. O hemme Türkmeniň kanunda var. Näme üçin nirden gelip mene bilemok ýöne jaý salmak nämesi bar bizde. Indi şo prezidentler hem şoň ýaly da olam Türkmen. Şoň üçin näme etýär, pul bar, näme etmeli bir zatlar gurmaly diýär. Ýöne şoňa hiç kim garşy çykan ok. Sebäbi döwlet guruluşy ýok. Döwlet guruluşy bolan bolsa, sen şo tebigaty näme etýän bolsaň, zaýalayan bolsaň, şonu şo gurama bolmaly, goraýan gurama. O hiç kime näme boyun egme kökman dele ýa-da saglygy goraýyş nirde. Adamlaryň saglygyna ziýan berýär şo zatlar. Ine şorlap näme edip ýatyr diýäňiz, o zat ýanky şemal bilen howa nämeden okmazam 10 kilometr 20 kilometre gidip biler o tozu näme ýanky diňe bir duz del ýanky şol kanallaň suw bolsa zeýkeçden suwunda azot diýdi beýleki dökünler berilýär her hili. Awy. Şoň hemmesi de diňe duz del otaýdy. Hemme himikat bar şo taýda. Ne şolardan dem alýas biz. Soň näme Türkmenistanda ýöne zada seredip görüňde. Menine daşary ýurda çykyp gördüm ýanky 80 ýaşyndaky adam awtobusda yer berseň oturmaýar da. Ýok men ayakta gitjek diýe awtobusda. 80 ýaşynda. Ne kän çoň ýaly adamlar. Näme üçin Türkmenistanda 60-dan soň ýem daşary çykyp bilen o köp adam. Aa. Ýene Şu zatlaryň hemmesiniň täsiri bar da şoňa da. Şu taýda bir Sarags bardy ýene. Saragsyň bir bölegi Türkmenistanda, bir bölegi hem Eýranda. Taragyt. Sapara yakınlaştıran şu. Bu Eýrandaky bölegi Saragtyň. İran tarapy Taragyt. İran tarapy. Gadim şäherdir Taragyt, taryh şäherdir. Daş döwrüne seredin ekinçilik diýmek su näme problema däl bolmaly we aeroportu var Ýütgeşik tarapa. Yani kicicek.
Yer ölçeği kiçiğin azından. Şimdi gelin Türkmenistan tarafına. Arada hiç neme de yok. Uzak bir Arada o arada. inesi ay sağına olacak. Bilmedim şu tayda bir 2 kilometre var mı yok mu? Araçak. O. Ne? Bu tayam Türkmenistan tarafı. Ne? Bu İran tarafı. Özüm İran, Avrupa'da diyemiz yok. İran. Ha. O. Yok, İkisem bir yerde. yok tersine Basartımdan. Ne? Taşdören'deki ekinçiliğe söyledin. Yine şu İran tarafta Sarat. Ekyan olmalı da başka gelip ekyana yoktur. o. Türkmen tarafından için bir bolanok. Ya. Şunun yalı yeniden bir edilçoğuna menzeş bir neme vardı o. Yani on Şirketleri kemiğine ne Özbekistan tarafını bilen deneştirilen de yine telli mercan var. Yine Özbekistan granitsasında var. Bir böyle. ete malum olup durundur. Özbekistan tarafında telli mercan bu. Levap nemesinde. Araçak'ta. Şimdi Türkmenistan'ın içinde kalan böyleyini görkezeli. Oğlum Türkmenistan'ın içi. Telli mercan. İkisi bir halk. O, demek Granitsa'nın içinde problemi var. Ya da devlet yok yani aydın aydışalı. Yani ya da deyip aydayan hakikaten yok yani. Ne ildeşler? Eme şu tayda burada belliyetim beliyede. Ne bizim millet tarihini bilen nokta. Onu da ortlar sebep, Sovet neme sebep deyip görközüyüz. Yönü şu at güneme bizim millet yaşlanmada çenli. Geografyasını bilen ok. Ne dün o da gün şu Türkmenistan'ın geografyasını öğrendik de. Kemine, Aydın, yine de bir tane oğlun vardı. O şuların birinci safar kabul yerler birinci safar vuruyorlar da. O görmekten birinci sefer eşiteceğiz. O bu niret deyip soruyor benden Aydın. Mars'ın dedim arka yüdü bir. Ne için öğredilen ok. Ne için şu dağıtlar günlük el yeterliler. Yaş nesile yani millete. Ne için mekteplerde iki tane samsada gece 24 saat seyredip oturuyorsun. Adamlar elementar niren nehilektiğini demeden okur. Bunu siz kimden saklayanız? Bunu saklap bolyan ödem devletin yokluğunun nemesi ödem kompetansiyaları yok da yani şu halkı hiç hükümetsiz, zatsız, boş öğrenim oldum. Bu yağdaya yetmelilerle adamlarda üşük var, neme var. Bunu etmeyelim giymeliler. Yani köy meselesine misal için. Ya da ne bir devlette ne Sudan'ı vurum verdiler de. İki tip Sudan vardı. Devlet magazinler bilen onun komers gidip diye. Onun iki tane kurs var. Bu ne hilek oluyor? Yani 90'cı yıllarda geçişte bir kil şunu gayret edilip geçiliyetti. Şu at devlet magazinleri vardı. Şunun katı fiil demede tempte hususlaştırıyorduk da. Yani bu geçiş devri 30 yılı çekip bilmedi. Bu şu zatları düşünen okur mu kan? Yani iki kurs bolmak demek maliye sistemi, finans sistemi yok demektir. Onun bağdır iktisadiyeti bilen devlet iktisadiyeti iki paralel yaşap bilen neler? O dahiyle yani devlet sıkılatları şunun için taklanıp kalıp bilen. 30 yıllar. Bu bir yani hükümet değilen dağın kompetensiyeti ne olur aşağına demek.
Ödüm adamları öwrenşipdir bunu yankı normal ýagda ýalagyp gurrun edýärler de iki kurs wadi. Ya da döwlet magadinleri bilen yani hususi magadinler. Ol iki bir yerde yani bir geçiş döwrüne bir ýyl 2 ýyl bolup bilýärde. O da ulu kontrolün aslında. Yani 30 ýyllap ýaşap bolýanlar. Beyli bolonno ne öndürücü işler vardır. Öndürücü işler işlep bilmez. Yani bunları yalak sistemada yani devletin finans altyapısı yok. Yani bank sistemasi yok. O sağlık sistemasi yok demektir. Yani şu ikisinin bağırlığını o da hayda günahkar zat gözlep görmelilerdir. Sistemli yanlış değil buna. Berde hiçbir öndürücü güç işlep bilen değildir. İşlemesi mümkünüm değildir. İşleyenim olsa bir neme bilen neme diýilýändir. Yani appaplyk, dostluk demelik ya da para peşkeş bilen. Näile beýle deme bolýar. Şulan indi bundan agyryk her günü milyardlap şu halka diýanna içine daşyna ekologiýasyna çenli, saglygyna çenli, ömrüniň uzunlugyna çenli. Bu başka düşman zat gerek gel, nadanlık nemesi yani sınırı yok da bu delilinin. Yani kellene gelecek zat mı? Yani zeykeşlerini gömüp, onu terişte gövermesi gömülüyor da zeykeşler. Onu yılla arasalap işler yala et durmalı. Onu da terişte gerektir. O terişlerini kessen, onların 2 yılın içinde, 3 yılın içinde gömülüyendir, değil mi? Onu yamaşkanı telden kadar yala edip kalmalılar. Onu yana da gömüyen, yine de köl. Dünyanın pulunu vermeyen köl neme diyen. Yankı onu çağın akılına da gelmiyor. O sen ehli yerini berbat ediyen. Ödüm iyine dolunmaz. Tapara şonu eme var da yine sonku yıllarda 30-40 yıldan beri görülüp gelinen zat var. Yine şon ýaly kanalları kazmak, işlemek meselesinde indi Türkmenistan'da şu devlet nämesi yok. Devlet sisteması bolan ýagdaýynda da şu zatlar devletin başaryp bilmejegini görülüp oturdy. Görüldi yani tarihte. 20-nji asyrda şu zatlar görüldi. O zatların hemmesi hususy bolmaly. Devletin şu nämesi barmy? Aýdaly zeykeş barmy? Onu gazjak, ara saljak, işlejek hususy firmalara tapşyrylmaly, şolar etmeli, şolardan hem supros. Berde bizdeki sistemada näme? Şu devlet tarapyndan ýanky şolara pul goýberilse de o pul aşağı gelýänçe hissada ýetenok da, işçinin hakyny bermäde ýetenok. Sebäbi diňe ýanky korrupsiýanyň sistema bar, o taýda adam düşünýän o zatlary. Pul gelýär, pul alýar. O yine Türkmenistan'ı kul edecek bolýarlar, kul edecek yok. O kulçuluğu kabul etmen hiç kimsenin kul edip bilmeýär. Misal üçin sen pulun kulu bolsaň, kimin elinde pul bolsa sen şoň kulu bolýan. Pul aracıdır. Yani adamlar pulun kulu, men onu näme doýdamok, men özüm pulun kulu bolup bilerin. Menem işleýän aýlyk alýan şo taýdan. Hem kulçuluğa dogry gidýär. Yani Türkmenistan'da şu has ösen derecede de o adama zeykeş gazmaly diýip pul goýberýän, o goýberilen pul zeykeşe gelen nokta. Yani soňuna hiç kim pikir eden okşo zatlaryň. Yani etmelidir diýip. Ýene bir zat bar ine hemme güneň aýdyşyňyz ýaly diktator şonu aýyrmak, şonu näme etmek, diktator aýyranda da sistemany düzeltmän şu zatlary göz öňüne getirip bilýäňizmi vatandaşlar şuly işleri? Ol 1 ýylda ýa-da 2 ýylda, 5 ýylda ediljek işlerle o taýda mene göz öňüne getirip bilmek näçe derece iş var. Iň ýöneköy işler de ýene altyapy, iň ýöneköy iň näme işdir. Yani bir topar nämeleri, misallary var da dünýäde altyapy sistemasyny. Ýöne Türkmenistana şonu oturtmak üçin hem iň azından 4-5 ýyl gerek. Altyapyny gurdun diýmek, altyapyny gurmak, işe başlamak diýmek vatandaşlar.
Yine işe şondan soň başlanıp bilýär. Yani kardeşim ýa sen yol eltmän, yani toguny çekmän, internetini çekmän şo taýda bir ösüş edip bilmeýän. Men berde iş diýenim nesil ýetişdirmek işi. Deme öne daha şowda bilýäňiz. Daha şow bilen çerjoň arasynda sapçeýne barmy? Yok. Ara atnaşyk o yok. Ara gatnaşyk. Avtoban ýa şoňa meňdeş ýol barmy? Yok. O taý yol bolsa da çölüň içi näme ýolu näme Şol öňkü ýalak şol bizim döwrümizde de şol näme şo wat näme dip böldüler de. Nidorojnik gerek ota. O. Onun Balkan bilen daha şowdyň arasynda näme barmy? Ýol barmy? Ýokdur. Indi çerjewden daha şowda gitjek bolsaň Aşgabatyň üstü bilen gitmelimi? Ya daha şowda çerjew aýtjak bolsam, sen ýükçek ýa-ni. Ýani öňümçilik transport logistika bilen baglanýar. Demir ýolam edil şonuň ýaly. Aşgabatyň üstüne. Sen ne şol atlaryny etmän, çölüň içinde köylü başyna ýapjak. Ola bir ikinciden sen puluň baý bolsa, ilki bilek suwy nädip ulanmalygyny, şonu ilmi bilmi näme dogrulanma şoňu harjamaly. Täze sistemalar ýani suw sistem. Arges nämesi bolmaly işi. Şonu öwrenip onuň şonun alak bilgiň bolanny sen ýeriň şor bolmady. Ýani ol şor deýkeşleňe de gerek kalmady. Önüm öndürürdüm. Ya da aeroport. İkinci mi, üçüncü tapar aeroport buraya. Şo bir aeroport. Ödüm yurdum yapık. Granittan yapık. 60% halkın başına uçup bilen o taya boştu. Kellen değil dedin. Bunu ne fikir bilen, ne akıl bilen bu da atlar ediliyor. Ya Ayva'da o tayda da 4-5 milyar. Ya da şu olimpik neme. Sen adın onun dünya belli oldu mu? Ne mi oldu ne? Neçe milyar gitti şu olimpiyada? Onu da son sorak gitti tapara. Onun kânem gidendir. Hava dünyada sen avraylı oldun mu? Ay turist ama sokmadılar onun içine. Bir logikası yok. Ama vatandaşa tapara şu tayda aytmalı zat barda. Şu aslında şu altın köylünü kurmak gerekmedi diýilen soru var. Büyüğünler gerek geldi. Şoňa ýok diýip aýtmagy doğru mümkinçilik bardy. Şol döwrün alımlarym aýtdylar, tapara Niyazova da maslahat berdiler, diýdiler. Eger şu azatlykdan maýdaly şu alımlaryň sözüni biz özümüz öz dilimiz bilen aýdyp berdik. Bu mene bir tapara reportaj verdim ben şolu. Hawa. Şol aýdylan zat barda, eger şol suwlar getirilip, şu ýanky şu köýüň gurulan ýerine suw dökülse, şu yer astyna duran ozal suýjy suwly linzalar bar gatlakda. Şolaram şorlaýar şu suwun hasabyny. Onun diýmek bizim strategik zapasymyz ýanky bizim ätiýaşdan saklanýan garagymdaky yer asty suýjy suwlarymyz ine şor suw bilen garşyp ine bularym ine zaýylandy. Niýazyň bar maksady şol guruluşykda ogurluk bar, şoň üstü bilen pul alyp bolýar diýip, ine şoňa milliardlap harçlanany bilemzak, onu harçlanmaly 4,5 milyard ýa 2 milyard, 3 milyard özleri idilermi? Onu bilýän ýok da para. Şoň ýalym awazany gurdular. Halk diýince almaly aýna daşary ýurtlardan turistler geljek. Onu alymlar aýtdy. Awaza şol bir Roza Vetrov diýilen bir zat bardy. Şemal bir wagtda 3-4 tarapdan ösüp bilýär. O deňiz iň bir howply deňizleriň biri Kaspy deňizi. O taýda on kenaryny 3 aýdan köp diýince alyp bolmaýar. On bir şular ýalada soğugy bar. Näme gerekdi? Bir ýeke şunları ýazjak agaç ösmeýän meýdanyny bular ýaly guruluşyk etmek kim üçin? Ondan awada aýlagy on Krasnovodskýň Nefteperrabat zawodynyň ähli lödöresi dökülýän aýlar. Nebidin garynlar, zäherler. SSR zamanlarında.
O taada adam 2 yıl hapsi olursa kellesini saçam düşüyor. Bu şu taada kurdu 4,5 milyar deyip yalan sözler. Hanin o taada dincalayan adam yok. Sapora. Şu Yurdum yap. zanyasını Yurdum yapı Kal Murat. Yurdum yapık. Şurada. Şimdi son saklavun, son abat saklamalı azdan yani. So kurularda atlar hiç olmanın içine yılı vermeli. Ya personel var için kağıdı, kağımakın süzelap durmalı. Karavulu olmalı. Sonra da bütün Türkmenistan'ın bütçet işgallerinin aylığının 20 manat mı 50 manat tutuluyor diye ayettiler. Sonra saklama. Neye gerekti şu da? Kime gerekti? So kurban var so tayda kıyıda soyuna kayıtmak için ya yelkenip yankı bir gemi yemeden açmak için sport klubu. Nihil bir samsıklı. Halkın polunu devletin bir hasap karşılamak olmadı. Ne için sen yan doğru bellek geçtin de para. O bir çerçevelen daha soğudun arasında sayıoğlu ursu pulları olmasa. Adamlar yük katnadır, ölümçülük köpeler, alı satı katnaşık adamdan arasında ödarı ısnışık köpelçeğe yollar bolsa. Hani hiç tat yok. Hiç tat yok. Demek kemine şu daha şu nemenem vilayetinden görkö könrüğüncü dadı. O taylarda adam yaşar yalak derler. Yine de in govu yeri yankı levap amler yan kenarları. O hovuzhani, teceni o tayda adam yaşar yalak derler şu an. Ekrançılık eder yalak. Başlamakçı hazır. Tapıp bilsem. Hovuzhan eyyam 90-cı yılın başını şorlut deyip havarlar vardı. Aynı mahal 30 yıllarda ne mi kalınır edem otaydı Hovuzhan? Könrüğünç tarafını görkö kemine. Yılanlı yine. Bileme Balkaniyal bomba düşeneken bir devlet. Ne o Könürgenç. Aha. Ha. Berde de bağ vakça görünen atsa. Yok orta yok ekrançılık yerlerini görkö. Ne şor. Yani Ne şular şor. Şor yerler yine hemmesi. yani bizim dövrümüzde açıldı da vas tarp yerlerdi şu vas. Dur şuna şor şu vas. Ha, yine akba. 30 yıla meçen aktı yamentı. O. Yaşayan yerler şor yine. Kurulan caylar şorun içine oradan. Görünüp dura ağız uvas yok. Ekrançak hiç tat yok. Taydı o amçın. Yılalıda kendi adam yaşayayım para. Ken yılan lokan demen. Yılanullah ana o. Onu Aktepe'nin görkö ne şu vas şu Aktepe'nin yokurağında da biraz. Dur şuna şor alıptır ne düğün kurun yerlemi. Ne o? Ne şu taylar. Ne müzatlığı belli der. Oho. Ne şorun içinde yaşayanlar halk. O indi şu tayda yaşayan iladın sağlığı nahil yağdaydı. Yo sağlığı SSR zamanında doğdu. Yani şu dövrüm kellesi değersiz ayaklı çağını doğuyordu. Prablirkaların daha sonra varımızı korkuzuyla. Şu savadın suğu sordu. Bütün daha sonra sorlat yatıyla. Velayeti bile. Şu tayda hükümet yürüyte kuruptur da. Näme jaý diýerler buna? İpotek caylar. İpotek jaýlary şorun içine gurupdurlar. Olamam kreşasını yürüyte yaşla boyayalar ötkense bir yaşlılık görünsün kosmostan olmandı. Näme gerek ka şorun içine beýdip pasyolog. Türkmenistan'da şu at ağı suyu problemi. İn ulu problemidir. Şimdi yine bir jadaýdaýyn. Okuwda mekteplerde yine bize Türkmenistan suwa bay devlet diýip öğrettiler. Men onu daşary yurtlara çıkandan soň
Türkmenistan şu suwunyň nämesiniň ýokdugyny öwrendim de, suwuň ýokdugyny şo taýda. Sebäbi men am derýany dünýäde iň uly derýa diýip pikir etdim de. Yani şoň ýaly öwrendim de. Ay bular şu gara altın, ağ altın deyip adamlar, okuwçylary, çağalary, nesli aldylar. O ne diktatörü ayırdyňyz demek kemine. Onuň näşe zatlar düzedip borun. Indi Bir ýyl, 2 ýyl. Yok, 1 ýyl 2 ýyl değil de onun için nämelerimiz var, programmalarımız var. Onam nisip bolsa görkezeriz. Hem etmeli. Ha, o- Sebäbi berde birinci şu devlet kuruluşundan başlap bir topar edilmeli iş var da. Sapar abi, elimize verilen kesel, hassa görünüp dur. Türkmenistan kesel. Hakikaten. Indi buna doğru prognoz koyup bilsek. Ondan soň buna strategiýa döretmeli. Şonuň ýaly iziderli. Esip bolsa ýa-da aýdyň aýdşaly taýýarladyk. Onu görkezer, ýoş nädip edilmelisini bir-birden düşnükli bir şekilde Türkmenistan döwletini biz diktatordan almana taýýar. Yani edeni işleri hakikaten ulu cenayet her birine cevap vermeli bular. Yine iň ulu eden cenayetlerinden biri bu. Ýöweden pulu bir tarafa 4,5 milyard. Onun daşında koyulan yine şu sebeple yine şu yerler şorda. Yani daha çoğuz. Şu sebeple şor. Yine bulam şu sebeple guýraýarmyş. Bärde edil görünen ýalda yani. Şuna aralyň nemeti bu targamış gaty ullokan köylür. Hawa. O 40-50 kilometrdir bu dürlüğü nemeti. Edir aralan kem bolmaýar. Şu targamış guýrasa on betbagçylygy. Hawa. Näme sebäpden Sapara Sarıgamışa akıtmaýarlar da suwu? Hawa Türkmenistanyň orta arasyna akydýarlar. Onam guru diýerler soň. Onam gura diýerler. Yani buna akıtsa 4,5 milyard soğumana gerek yok da. Yani şu taýdan bir hemen düzeldi ya. Targamışa öz başına bir gelecekde neme bir betbagçylygyň nemeti gaynagy oňa da çödüm ödlemeli. Ýöne hem puly ýatyrýandan olurýarlak demäň betbagçylygyň ýene birini ýatýaňa. Hem tizleşdirýän. Betbagçylyga. Yani kollektorlara dağıtlara da terişten göwürmeli yerine ten köýür gadýan, onu gömýän bäri de şortuğa garaşýan. Ne kollektorlar ine şu taýda Sapara suw görünen ok. Ýöri tabazdan ine görýän. Nemeden gat neme gelýän suwlar bu. Yo ine traktor bilen gazlany, yani ağır maşinler bilen gazlanlygy görünüp dur. Yani suw ýok içinde. Şu taýy var mı alda? Boş. Çöl. Yine 4 milyard dolar verip bazılýar. O pulam yok. Sağlık yok. Toprak yok. 30 milyard bilenem şunu yani iyidini düzeltip bilmeýärler şular. Ya onu käbirnamelerini hiç kili düzeltip bolmaýady. O tarapy var. Hiç kili. Yani kabul etmeli bolýar şu zady. Berde vatandaşlar biz şu esası toprak barada, soňra ekologiýa barada gurrun edýäs Türkmenistanyň sebäbi ýöneköy zat bardyr. Indi elbetde o boş gurrun edýärler diýip çykarlar, çyksalar hem şuňa zat bar da toprak sen iýen iýmitiň hemmesi şo taýdan gelýändir. Hemmesi adam toprakdan gelýär. Ölen wagtyň hem şol toprağa gömülýän. Sen ýaşap bilýän ýeriň şo topragyň üstünde, ine şo hawadan, şo tebigatdan dem alyp sen şo bir bölegi adamam şo tebigatyň.
Indi beydiysem o näme gitmem o romantizm näme bardyr. Şo da şoňal düşünje däl de men ýöne adamyň ýaşap bilmek üçin iň wajyp zatlar. O sen toprağın olman ine şorla diye ay şorlanda näme maňa näme a sen şo taýdan iýitçäň hemme zadyň şo taýda ýetişedi toprakda. Şo bolmasa adam ýaşap bilen ok hiç kili. Ya da ýaşaýyşy gowlaşyp bilen ok eger sen toprağın gün-günden beterleşen olsa. Biz ine şoň üçin şu zatlardan birinci başlanda ine şu zatlardan başlaly diýip şoň üçin gurrun berýäs. Ben muny saparaga, kemine, halmyrada düzeldip bilmeýär. Sebäbi toprak diýende onu tutuş halk bolup şoňa düşünüp şo zadyň ine näle erbet zatlaryny hemme adam bilelikde düzeltmeli. Bolmasa ene şo köýlüň ýalňyş zatlaryny ne halmyrada aýdy otyr aýdyldy şo zatlar diýip aýdylanyp näme dilen okda sebäbi bir adam iki adam aýdylanyp peýdasy ýok. O taýda demokratiýa näme köpçüligi seretdi. Köpçülük sesini çıkarmasa edilýär şol işler. Şoň üçin toprağı eýetmeli. Aydın bärde bellap kesmeli ýenen bir zat bar. Benim gaty dogry aýtdyň da. Bunu her bir adamy aladasy. Dogamazy da şo toprakda dogyýak göbek gany şo tak döküle ölemizde de ýende şo topraga duglanmaly. Ýani şu ikarlykda nähil bir sagdyn, şadyan bir şuryan gowdurmuşda ýaşamaly. Ol bizim özümize bagly. Şu töwerekler tebigaty goramagyň bizim öz insan borjumuz da. Onu biz hapalasak onsan biz nädip uzak ýaşamaly. Şoň üçin türkmen ömrü da o toprağın üstünde. Şoňa da düşünün bir topar adam. Ýene birje mysal getireyim. Şol 70-nji ýyllarda Garabogaz köýüniň öňüni beklediler SSR döwründe. Näme üçin? Şo Kaspy deňiziniň suw derejesi pesa gaçýa, ýa Garabogaza gidýär, şo taýda bu waryp gidýär, şo biderek gitmesini Garabogazy ýapdylar. Şol 70-nji ýyllaň ayagyndan soňra 90-njy ýyllaň başyna çelli şol taýda Garabogazyň suwy gitdi de şol üstü açılly olan böyle suwly ýatan duzlu toprak üstü açıldy. Ýa-ni şol Gazagystanyň gelýän ýel, Orusýetden gelýän ýel, Kaspydan gelýän ýel, ýa-ni şu duzly topragy götürdi de şu Türkmenistanyň şu Balkanyň üstünden ahyrlyň göl Pamir daglaryny alyp gitdi. Şu bizim yerlemizde şu ozal ösüp oturan ösümlük dünyası var. Arpagan neydi, yabagan neydi, näme ot deydi, hüpüpük deydi, yankı bir kuşlar. Hem torgoy, moğlu torgoy, hemmesi yat bol. Sapara. Şol yok, depeden yağın, şol yankı duzlu yağışın hasabını, ya, kumun hasabını. Son şu yankı bulut barıp yankı duzlu bulut bar Pamira yağıp başladı Tacikistan'da. Şon üçin şo taýdaky ömürlük duran buzluklar erap ene derýalyň suwuny köpeltip ene joşgullar emele getirdi. Şondan soňra şo jagy ýemen bogazy açdylar, partlady. Enne seredin ýene 3 tany Garabogaz döredi. Biri Aral deňdi, iki tanygym ene Türkmen köýlü bilen Balkas. Balkas diýen bagyşly sarygamy. Indi bulardan turjak tupan Türkmenistany gömmezmi? Näme önüm almaly biz şo taýda? Şu ukuna güllap oturun, ýeke akly baş welaýatyň içinde iki sanagy bar da, bir tutar geterlik gögön, dogalyp bilen, lewap bilen bar, amma topragyny şorlatmaz, asmandan gelýän bir bulut bar. Balkana ekara zatlanmady, şo ýapylan ýyllar. Bu torda niýdine gelýän adam ýok. Ösene işte. Men sağlyk döwründe özümde hiç birisi ýok. Ekologlar jaňurýa, emma golagasyan hökümet ýok. Şu gün gozgalyan mesele vatandaşlar ol bizim geleceğimiz, çağınımızın iyice çörögü sizin işçek suwuňuz. Ol başga biriniňki däl. Eger bar şo ýurtda ýaşajak bolsak bizim şo suwy içmeli, şonun önümi iýmeli. O zäherip biz nädip ýaşamaly? Ine iki hökümetin, ýa-ni iki diktatoryň ine halkyň şol baýlygyny ogurlamak üçin ine bizim başymyza salan zulümlarynyň ekologik zulüm şu. Bir näçe nesil çözmeli mani. Saparaga dogry aýdy. Ol ogurlarlara olan 5 milyar, on ýygyny düzeltjegen bolsaň ýene 25 milyar üstüne getirip goýmaly. Onu da düzeljegi näme belli. Bir niýe proses diýilen bir zat barda bir demeden geçenden soň çäkden çykandan soň onu ýygyny da getirip düzeltip dogrulyp bolan topragam joňýar. Halmurad aga. Şu zatla barda biraz oýlanyň, bir boş gurrun däl.
Şu bizim düşen günümüz Hükmen pul sanat ol, bayağı garip olmak gerekir. Bizim toprağımızı, suğumuzu elimizden alıp, gelecek nesillerine şu gedayı durmuşa koydular. Halmurada, men deme yine de bu dağıtları diktatör üstüne atamak da iki tane adamı. Niyadov şu tayda çok gudun bağdığının bilen ok. Şu tay yankı şortu ertmeliğinden bilen ok. Daş tövürüğünde bir topor yallakçılar var. Bir topor. Birim değil, ikim değil. Ne şolun akıllı bilen bir adam yankı boş kelle neme bir yel veriyorlar bolun şu tüveleğini edilen datlar. Onun şu taydan daş tövürüğünde bir topor adam nemleniyor bu dattan. Bolmada şu tayda çok gudun vadığının bilyen adam değil mi? Niyaz bu katı oğul yani. Kollektör ne emediğini bilyen adam değil. Daşta vurunu bir topor nemeler var. Yani, maşenlikli. Ay maşenlikli başka da attı adına ne hemen koysan gelişip durun. Pula uğurlama olsun ediliyor da maşenlikli. Ondan nemleniyorlar. Yani beydiysenim sapara ol görde öğü tribuna çıkıp aytta yine şu yine yankı Karavoğaz petiklenen için şu yağdaya düştü biz son açmalıya partlatmalı. Öğü aytta yine ekologiyamı şeyle oluyor. Şu da Pirimgulu Tanrıguluyup Türkmenistan'ın ekologiya varada komitelerinin başlığıdır parlamentte. O parlamente çıkarılışı mesele sapara. Ol bu haberli da Karavoğaz şeyden mi olsa ne için bu onu bunlar beytmeler. Arada da yaka köpük pul vermedi. Beyleki devletler çıkaranlar. Yoksa edilmeliler sonra orta devletlerinin gücü bilen bir topardağın önüne alıp olacaktı. Etmedi. Sonra da koşulmadı. Niye? Pulunu kısın. Halmurat bir yer su reformasını şu atların önünü alma için şu hükmanlığını şunsuz anırda iyiliğin yokluğunu görüp şu atlara başlandı. Onu suud ettik yönü son karşısına katıken o niyazık değil. Bir topor Türkmen'in men niyen atla avrayla adamlar vardı. Karşıdırlar şolu. Yani bir elementar demene deyin çağrıcı tip neme vardı. Yung Marin vilayetinin nemesi, son Türkmen atlarının nemesi de. Ben sonra o vazife niyaz onu verdi. O şu biz demediğimizde yaşıl maslahat veriyordu. O da yamanlıkta neden okta. Yani düşüncelerini, yaşlı adamların düşüncelerini ait vereyinde. Su, bizde en kımbatsa sudur. O suyu pullu etmesek Tıksitli tutulmuyor. Tıksitli tutulmuyor. Onun israf ediliyordu. Ya demezsen kanlı takı o. Bir vaatlar bekleydik roman yaptır da kanlı takı. Şu var deyip ayak dirap durdu. Kırılışır bir Türkmen niyede. Onun yeri paylar ne medelliyse yine de şolar yalak. Ya bizim ne ödel kalkodlamız var deyip ne medyalerde. Düzgün tertip ne turut odol gelenine ne gül yalak kalkodlamız var ne mediydi deyip şonu propagandirdi diyorlardı. Yönü bir düğünün parti ekmelilerdi. Yemeğini bir oğlu hocaluğun diversifikat etmelilik. Doğru. Yönü karşıdaşımız taraftarımızdır kendi. En ulu apanayandımız akademi navuktu. Recep Bayram işte. Hava. Devam ediyor ya. Ha? Devam ediyor. Ağzı o saatten bilyen. Aynen floriyalak. Değil mi?
Indi yaşlılar o döwür yani komünizmin düşüncesi vardı. Indi komünizmde O şu var. doktor Şu hava görün okşudur. komünizmin doktoruna oku diýmek gorkunç adamdır da. Şu günkü näme ölen pikir etsen gorkunç adam Akademik bolýar. doktor yok. Edil aklıma Sebebi menem näme var da ýene ýöne zat komünizm soňam bank diýip bir zat var. Indi ýöne zat sonra gerek görüň. Bankyň birinji wezipesi ýa-da şoň döremeginiň wezipesi pul yani karz berýän bilen karz alýanyň arasyndaky bir sistemadyr bankyň. Şo bolmasa bank ýok, gerek däl de şoň iş etmeýän bolsa. Komünizmde hemme zat döwletinki bolanda nädip bank bolup bilýär. Oň ady nädip bank bolýar. Ve şo taýda işlän bankda da nämeden adamlar var. Ömrüni şo bank diýip men bankda işleýän diýip ýaşan adam var. Ondan soň ine Türkmenistana geçtik. Türkmenistanda da şu adam yankı bank diýerler. Ýöne watandaşlar o bank däl hiç haýsam. Mümkin däl haýsy bank islendik en güýçlü diýen bankyň el Türkmenistana goý 2 gün ýaşap bilmeýär. O dollaryň 2 kursy var ýerde bank diýmek näl bolýar ol? Mene düşünmem olmadı. Aydın döwlet diýip görenler hem döwlet däldi. Hökümet diýenim hökümetde. Hökümet diýenem yalan bulan. Prezident diýenler hem diktator. Şol ine hökümetde halmara da siz işlediňiz. Prezidentin köl bilen näme işi var? Köl vurmak. Prezidentin wezipesi hem däl, iş hem däl, hiç adam däl şoň. Prezidentin nämesi da inisiativasy köl vurjak diýe köl vurýar. Ya prezident gidip o patek işe näme diye AK Parti verip gaýtdy. Paht ekmek üçin prezident. Prezidentin işi däl o nirde var? Konstitusiýada paht seret diýip ýazyldymy prezident? Ne AK Parti'lar verdi, ne AK Parti'lar verdi. Şonun öz ýerini görüp dur hazır halk. Ýa-ma aýdyn enim sodatlara senem hayran, menem hayran. Näme özde orna düşünüp bilmedim. Näme gerek ol daýhanyň etmeliýisine baryp ol AK Parti bermez. Kimsen o taýda ekenne ýok, dikenne ýok. Ýöne bulan hemmesi harmanly häzir gojo. So daýhanyň ýygynan ähli ýemezini malyny alyp ne daşary döwlete ýa gyzyl pula satýarlar. O modunun uzundan artymly süýsünligini daýhany berip şu günde bergili bolup çykmasa da razy ol daýhan paky. Ana o öten ýyl ine watandaşlar saparagy size janygyp 10 ýylyga aýtdy petinden menle neden gepleşin. Dinlemäň şo hökümeti, etmäň şoň diýen ekin özüňize gerek önümi. Ekin buğday ekin, şal ekin, arpa ekin, yorunca ekin, malyňyza gerek zat ekin, gawun garpy ekin ýöne etmäň şo paktan. Açlyk gerek, tynçylyk bar öňümizde, arlyk işi ýaşamalyr. Yine halk bağışlı ol, kırlığın bastasına akıyal, teneçiri yani. Uçup yor, azarını da del, innem kışkelli ol, halk ağla, yere çörüğümüz yoktu, bir yerin depesine şayanıp da uyarlı. Mağazıyla önüne, sağıttandan üstte ne oturup. O sizden boş gurmayanı. Yeden halkımızın özünde de günah var sapara. Şu verilen maslahatı da kulak asana. Şu mahal deyip oturuz boli, şu dinleyen adamla, onun dokusunun, kulağının kaptanının nesi? Men ne işim var? Sorlasa hani daha sorlaptır. Ya balkanına hani içeri su yok. Hemen yine murgağımda su var ya yine bir yerde. Dağcılık ösünün otuyum ben. Yine bana böyle yaşa diye. Haberi hem göbek damarımız, kanımız bir yere toprak hem danılığı dört bir et bir yere. Birin kovu yaşanının dördüsü ağlaptırdı sen kovu yaşadın değil mi? Soňa düşünüp bilen adamlar. Yo bular düşünýärler näme halmyrat, ne soňky näme informasiýalarymyz. Etraplardan adamlar ne Türkiýe, Orsiýede, Ukraina beýlek işe çykýarlar da. Özüm işleşip ýörün, näme köpsi häkimliklerde de hatda işleşip ýörün gatykän eken. Olun aylıkları, günlükleri yörep dur. Häkimlik alýa. Şo taýdaky adamlar paýlaşýar. Bularyň göwerýär, bularyň daşynda işleşip ýörler. Bularyň ýa-ni çağalaryna pul berýärler. O döwletem ýa-ni olaryň şo taýdan ýa-ni komissiýon alýarlar. Puluny doldurdan mana döwreni alýarlar. Garap nemlenýärler de.
İyi veren de al ya. Veren de al ya. Olarak doların nırhın olur diyen. O hemen olon yankı mörtüydüş aylıklarını alıp oturuyorlar. Molimo madde içinde etraflarda işleşip görünüm ne dışarıda gedişip görünüm 20-30% şollar. Bu ahli eme yurdun içini hadaplandı dünyanın nemeti oluyor. O hem kişi memnun. Yani Türkler şey diyordu memnun diye. O ne ama öyle Türkmençe vursa? O deme Hoşal. O Hoşal. hoşal. Hem mecedi hoşal. O yani bu Türkmen nemesi Türkmen bazı iktisadiyatının sistemi değil mi? Ya da Türkmen telekeçiliği mi? Bu adına ne aylak nemedi koyacağına belli değil. Ne Türkiye'de zaten de işleşmemiyorlar. Öyle bir değil, iki değil. 30 yıllık halise uğraştırılan halk sol almağa, bermeğe sol devleti ağlayan kadiyeti haber yok. Onu özünü alıyor, öz geleceğini alıyor oturuyor. Sol etraf yol başlarına öz ayrını berenlen olur ne bular tarih halkasına ediyor. Dinle solun yemesini yazıyandır. İşi yürüyor. Pensiyonu yaşap böyle bana pensiyonu yurdun içinde. Pente yok. Adamlarda pente yok. So yok, bolayanla son onu dedik bak onu ne yapıyorsunuz etrafını yol bastığında böyle ayrımı beriyen ya kol çekken. Demek istiyorum son evde oturan işine şarip bolayanız. Yok Halmurat yung işlep görün adamla demesini stajını. Yok sorup bunları işlemedi yalak yani öndüren güçler var da öndürücü güçler. Onun hiç sat öndürmeyen güç var. Milli hissesinden şu administratif nemelerini çendi. Daha da öndüren yok burada. Şu öndürenin demesi şu an minimumda işler yalak derler. Şunun için yani şuları yalak business formalarım şundan emele geliyor da. İşlemeli adamım yok. Bunları da pul gerek de. Bunların bir yaşamalı. Ne? Dur şuna yönü devlet yes bolun bu devletliği yok. Onu demedi gen that yani Türkmen'in yok devleti olmadık diye de. Şoları yalak bir de şeydip öğredildi de. Türkmen'in devlet tecrübesi gün yıllanam kendir. Yönü arasında koparıp ayırttılar da bir böyle yok da. Öyle ne dünyada 23 tane imperiya vurulan oldu. Şolun 16 tane Türkmen'in vuran nemelerdi. Devlet kuruluşu. İlk Müslüman devletlerin içinde ne Selçuklular birinci devlet şolar vuruyor da. Öyle şolun yazılan yeterleri şunam aktualdi. Mahtumulun koşulduğunun aktual oluşu yani olur mu yalan aktual olmalı? Mahtumul 17. asırlarda bu 10. 11. asırda. Yok öyle diyenle aktuallık çok var da eğer devlet derecesinde meşverine yazılan edilen iş var olsa o elmiden bir de çıkıp durdu. Bizde o devlet meşverine fikir eden yaka adam var mı sol futbol koşun içinde? Ben görmedim. Şuran vardır fikir edemez. Şu fikirli adamlar şu koşun tavırını kolayına getirirler. Tapara yoksa kelleli yigitlemez gelirlemez var bir şey var naylacak yigitlemez var mahrum ettiler olan hemmecim ya biznesini yaptırır ya yurttan kaçıp gider eyaletler yoksa Türkmenistan'ı tez vakti içine ayağa kaldıracak dünyanın o çetine bir çetine göz getirip oturan öz bakvidin bilyen yigitlemez adale var tapara yani sonra mümkünçülük bana el nurlu niyazın dövrünün mesela Ataşarı saytmışlar. Yigitten el nurma şuları öldürün diye devlettiydi. Son urava görmedi de. Eline tutup akıdıp ol türmen kameralarını orkazır. Ne şey ettirip sen yine de ters akıl verecek olsan yine ştak gelip oturursun deydiler. Karra adamı. Eline tutup şu sezon kameralarını akıdıp ayladılar Atasarı için. Şu şey diyen sözü için yigitlerin eline urma diyen için. Bolon bol. Ağzıdır yönü hakikat. Ne bizim düşüngünümüz o. Näme sol şotada bağışla ol yol başlayan bilen ya öz edaran bilen işlerinizi Türkmen şuun ne dereceleri yeterdi. Onun eline urulup edilen işte.
Hani özlerine emetti. O hocalıkta ne mi var şuma? Ne mi var? Gidip ol pomidorlan hıyarını mayranını getiriyorlar diye. Yoksa 2 senelik bir yıllı önüm alma mümkünçülük var bizim toprağımızda. Teplice olur beyler. O yani sen öyleydisin yani İsrail'in su damca teknolojisini onlar. O zatları üns verin ağa böyle. Almurada O. Aşgabat'ın daş dövrüne ağaç ektiler. O. O Niye yaptınlar damca yani? teknolojisi. Aha. Nemelere yukarı ku jaylarındaki talipler ettireler. Şolar almalı. Her 6 aydan mı şu gün uğrayamış. Şolar täzeleme. Ya Türkmenistan'ın teknolojisi şondan ibaret. Okayan, işleyen. Şoların arkasından geçinýärler. O yine de halk sesini çıkararak o neme diktatör gitse o zatlar düzelýän miken diýip pikir edýär. Deme bu kemine Moğollosu yalan. O siyasetçisi yalan. Prezidentin duruşu ile yalan. Bunun için daha var mı? Böyle yalanın üstüne, göz boyaman üstüne bunun da atlar da. Moğollosuna çenli. Yo Moğollaytda men soň ýene gaýtalap dinlämde istim. Şol ýeme ýanky bolgusy zat aýdylýan zatlar diýär. Şu telewizionyada zatda berilýän habarlar bardy. Şonu dinlese-de urmolýar. Ütopyan zatymy. Çok estağfurullah. Başa çenzeram gerekkä Türkme şonal goýmalyken gurban bolýar diýär. Birinji orun masaret. Neme neme vardı? Din oyuncu Soğumin'den neme vardı? Murat Garif mi? O Murat Garif. Ne duruşu bilen şarlatan ne Moğollularım şu saydan fakatın şu saydan alyadı. Ola drone yerinde yalan dödülüyor da. Yönü şeyle yani o neydi o taylak vardı belli değil la. Onu aşağıda Mehmet Bökanlar tanıyadık da. Ola institut yani Marksizm Leninizmde sapak beriyette. Soňra yol başladı. Soňra birden din mara doğrunmasar komitetiň başlygy boldy. Bu näde beýle boldy? Dün şeytan bu peygamber bolýan başlan boldy. O näde beýle boldy? Men düşünüp bilemem. Ýöne şonu näme şeýti goýdy öz ýanyna. Yani oncuk Musayif ýene de oň üstüne aknemez. Hay. O meselede Halmyrada Türkmen halkı näme bolmaly bir kele? Okuyuply mı ka diýip pikir edýände? Ine näme var? Mollalar diýäňiz de 6 ay 5 ayın içinde molla bolýar da. Ine öňe ýanky ara içip ýanky göze başa düşüp ýören adam 5 aydan soň molla bolýar da. O näde sen ol dini 5 ayda öğrenip bildin? Mümkin zatmış o. O 2-3 ýylda da öğrenilip ýa ulu zat da öğrenmek için ýöne Türkmenistanda bilemek soň ýaly näme var? Jemgyýetem kabul edýän näme üçindir şolary. Aydın, men bir dinar adam däl ýa diniň ahly yktykadyýatyny bilýän adam däl. Ýöne bir bilýän adam şu irki döwürlerden bäri ýaşulymyz, dädem pahirden beýleklerden eşderdik. Onu bir näçe ýyllap medreselerde okap, soňra ýetilýän eken ilimiň aňyrsyny. Onu da däl, emmejiginen bilip bolany. Ýöne şol ilimiň bir düýbini bilmek üçin bir 5-10 ýyl okalar eken o. Ýöne innikiler sen aýdysyň ýa eksternam 3-4 aýdan soň ene ilimiň aňyrsyna ýeten ähretine aňrabaş moğolly diýip oturan zatlaryny eşitdiňiz mi? Ya ýaky Näme var da vatandaşlar ine yalan informasiýa iň erwet zatdyr. Yani hiç bilmenin has gowydyr yalan informasiýadan. Sebäbine gözüňüz size daş döwreňizdäki informasiýany berýär da. Şu beýni bilen näme daş döwreň arasynda göz informasiýa berýär. Ine ýolda ýörep barýaňyz öňüňizde de bir ýanky boşluk bar diýeli. Indi size şu gözüňüz şu boşlugy dolu diýip görkezse, siz şu boşluğa düşüp ölmeli de. Yalan informasiýa da edil şoň ýalydyr. Türkmenistanda da ine 30 ýyldan bäri ondan öňem bar.
diňe yalan informasiýa bilen ýaşap gelýär. Şoň üçin günümüz şuň ýaly şu çukura düşdük biz. Şu yalan informasiýalardan, yalan zatlardan, yalany hiç haçanan bir kabul etmeňde. Öwrenji özüňiz nämedik görüň, islendik informasiýany kim näme diýsin, şonuň aýdanyny barlap bolýar aýna. Şu günkü gün dem bolýar. Ine nämäni barladyk. Azatlyk. O like basanlary tuttur diýip näçe 180-160 mysan berýär. Onuň ýazaty ýok. Ildeşler. O sizi gorkuzmak üçin edýär şu hereketi. O bilmedim olaryň nemesi ýuwaşlatmak bolmaly. Emme zat şonu görkezýär. O diktatora wagt kazandyrjak bolýarlar. Ýuwaşlatyp gorkuzup. Yok, azatlygyň indi onuň edýän işi kemine şu diktatura bolan üçin azatlyk var. Otay düzelse olan etmeli işini elinden alýanda sen olan. Şoň üçin näme üçin olar otaýynyň ýykylmagyny islesin? Şiwedleň azatlygy ýok, ýa Norwegleň azatlygy ýok. Bunlara da azatlyk gerekdir. Aydın, men şu meselen 30 ýyl bäri aýdyp gelýände, şu Türkmenistana diktaturanın barlygy we saklanyp galmagy ýurdun daşyna çykan köp adamlara gazanç. Şu halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyna gonorar alyp ýatan haýsy, bir grant alyp ýatarlar haýsy, bu bilen özlerinin maşa bilýän adam ýok. Erti Türkmenistan düzelse bular aç kaljakdy. Ine problema şu taýdy. Öz çağlarını daşarda okudýarlar. Yani Türkmenistanyň içinde yani elini tutup ýylynyň çağası daşynda. Men bundan bir 4 ýyl ozaldy. 4 ýyl. Nazar ağa ýoğluny 5 ýyl boldy. Şo taýda aýatda bir türkmene sataşdym. O da şu radyoda işläp giderlen biri o sağlığa malyk soraşdym. Sen nirelerde ýitipň bir dedim. İşten gidenden sonra da bir adamla bilen salamlaşdym. Bora türkmenler bilen beýlekler bilen ýurdun ýagdaýşlary ýaly agyr ýagdaý tanışlaryň bilen türkmenler bilen bir dost görüşipler bardy. Maslahat etseň bolanak. Daşatsyn ne görmejegim türkmen ne desen. Ne. Azatlyk radiosyny onlar çeýirlap mene halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyna aýlyk alan adamyň diýen sözi şu. Ola bir däl, iki däl, sapara, gatkan. Diňe aýlygym däl, o taýda başga zatlarym bar. Entek ýurda barsak, şol men aýdýan arhivler açmaly galdyrmaly görkezmeli. Yani kayırda bir şol ýanky şu ine şu Türkmen köýüni arasalajak boluşumuz ýal, oşo taýdynam arasalamasak bir onu soň başga bizde ýol ýok da. Şu Halmra da bana ruhsat derseňiz berde bir zat aýdyp geçeýin men şu arasalamak diýdiňiz de. Hawa. Ine illüstrasiýa diýäs. Şonam köp adam bir hili näme diýip jenaýaty çekmek diýip düşünýärler. Illüstrasiýa diýmek arassaçylyk diýmekdir. Ne şo hökümetdeki döwleti hawa arassalamak diýmek. Illüstrasiýa etmen ýöne köý zat aýdaýyn. Ine bir ýere göçüp baran wagtyň birinji edilýän iş şo taýynyň arassaçylygyny edip soň ýaşap başlaýan. Ertiremine Türkmenistan şu täze Türkmenistan gurjak bolsaň arassaçylygyny etmen içine girip ýaşasaň haýwandan tapawdyň olarmy? O näme üçin bir adam gelýär seňine nesilleriňe ýetip biljek problema döredip gitdi. Bir topar adamlar belki 80-90 ýaşamaly adamlar 40-ynda 50-sinde ölüp gidýärler. Çağalar maýyp dowulýar. Ve sen şu taýda soň şu arassaçylygy geçirmeli dämi indi? Toru. Jenaýaty çekmek däl ol. Ol arassaçylyk ediläýmeli, hökmany suratda, illüstrasiýa bolmaly. Bolýar illüstrasiýa etmen şuň izini dowam etmek diýmek. Eger sen şu zady etmen ýene şuň baryp ine şu hapa döwletde ýaşap gidibersen, onda näme tapawdyň olar şu sistemadan sen ertirki geljegiň. Şunu gelmegimiziň sebäbi 91-nji ýylda şu illüstrasiýa edilmediň nemesi? Şu netije. O netijesi şu. Sağ ol sapara. 91-nji ýyl şu edilen bolsa. Durmuş başkaça boldy. Düýünden başkaça boldy. O tiýatry baha berilmedi. O berilmediňiň esasy sebäbi şu düýünkü birinji sekretar sen prezidentiň boldy.
dünkü yankı Marksizm Leninizm institutunun demesi sen in gılavni esası Ruhani var. Ruhani var. ideologun ol. Hı? Ben Moncuk Musayif. Ya Tamam. oyuncak Musayif mi? Yok, oncuk mu sahip? Ana Oncuk açık soğuk var. Ama gar, Murat Garif var. Ken olur sanısın soğuk ken hiç yer. Şu illüstrasyonun şolun birim galmalar. Yok. Anam galmalar, o Kramp diýlen babça duğu bolmaly, ola bir hat petek katna diýançy da şolda. Ýöne soň olar güýje girdiler de, gapara. Pulun köpelmegi bilen hakimiýetiniň köpelmegi bilen hukuklarynyň artmagy bilen halky hiç taçy görmediler. Ne şunu edip bilen diňe Pribaltikym. Ha? O bir kil horlandylar. Ebabi onu yörüte horladylar. Şonu edýän dip beýlekler edil sanktı demediler ýala gittiler de. Ortaya yeme vermedi. Beýlekler çiğmallarını vermediler. Özlerine geçeymesin diye söz. Bir yıl, 2 yıl katı horlandılar. Ben bilýän olun ýagdaýlaryny. Ve Pribaltikadan bizde yoňam aýdypdym. Bir kimin adam işleýär. Bizde işleýärler. Bizde el yani işgal eten oktu. O yine de yetmeye de sapara yani. Yani aydılyan datları etjek bolsaň etmeýär. O yetmeye. Yine daşından almalı olyas. Şolong eden datyny ýöne täminleme üçin belli etmeýär. Yani enne yeme de sapara bulan eden cenayetini halkam görüp başladı. Bize mene yoş açıp berip görüp, ene faktlarını görüp sen tozap kalın, gidip yatan etraflar, velayetler. Onları aklanara hiç tat yok da hükümet eline bir yeke delilim yok. Şu aydiyanız galat, başkaça di gök bakacağını görüp bilecek gelle. Ya gülli durmuş. Yani enne sonra onu başlattığıma vakit geldi. Onun bir minutu Türkmenistan için bir minutu $1 milyon diýip hesaplasagyň bolsa bir günü 1 milyard bolýan bolsa. Gaty agyr düşüp dur. Onu çek götürmek. Sebäp näçe şola Temselerim yok. Düýünün. Näçe köp oturduksa saparaga sonçada ziýany köpelýär da gelecekki nesillerimiz için bize öler gider bolýan. Onu hesaplaşmaly boljak da şu datlyň ählisi üçin. Şunu wagtynacak noktalap saklanmaz ýa-da goý jezasyny ana kanun bersin, kadiyet bersin, onu biz bermeýäs o jezasyny. Kanun çözer. Ýöne oşoňa bolly bes kursyň boşat diýmäge aýgatly aýtmaň ýeri geldi. Şonun etmeli biz. Näçe şart etsek şonça gowy. Oňa da näme gerek? Halkyň jebisleşmegi gerekdi. Adamlar her biri şu oturan adamdan hyýal düşünmese peýdasy ýok. 10 adam düşünün, 100 adam, 1000 adam bilen o döwleti düzedip boljak galy. Şoň üçin adamlar biraz beýni süýtgemek gerek, düşünje artmak gerek. Indi bilimine şuun kun östürüp bolmaz. Ýöne bilimem internetde bar da gerek ogurunun kitap okan, makalar okan, seredin, diýilýän zatlara üns berin. Ene Hudaýa şükür, öňküýal bir ýa iki partiýa, hereket ýa adamda daş töwereňiz öňe çykyp dur. Men etjek, dinlen. Kimki dogry, kimki ýalňyş. Kim bilen şu döwleti düzedip boljak, nähile demizde düzeljek ol. Uğruna barmaýdylýan zatlar ya ýokmy? Kelläni akyl Allah Taala bize näme üçin beripdir? Oýlanmak, pikir etmek, netije çykarmak üçin beripdir. Hal Murat, men bir göwnümiň isleýäni bir 4-5 sanaky iýleşimiz. Şu daha şowdan bir topor ýa-da Balkanda beýleki toporlar şu Türkmenistanyň ähli nemesiniň bir video alyp uğradyp dursa her etraf o ýagdaýlaryň alt ýapysyň ýagdaýyny. Bu taryhy neme şu mirasy bir adamlara indi bir vizual görkezler ýalak. İlleşlerden şonu haýyş edýär. Şu etraflaňy bir görkezin, gowy ýerden görkezin, elbet ýerden görkezin, hakyky durmuşyňy görkezin. Doğru sapara. Bizim dememiz halkımız yankı
Ahalla oturanlar Daşoğlu'nun yaşayışını bilen okur, nägilek yaşayan. Daşoğlu'dakiler Balkan'da näme bolup geçen bilen okur, ýagdaýyny bilen okur da. O çärjükdakiler tembol bir-biriniň ýemesini ödem ýanky bir ýerde ýaşap ýollar. Geografiýamyzy bilemdi. Bilen okur, gen görýän. Bilen yeri yok. Yok da vilayetlerin arasında. Her zaman internet var. Halmırat hemme dat elin aýdyňda görüp oturýarsan. Demede Google'an bir iki tane demesi var. Bir map eylekli yer şarını korkutup dur. Ulan keredin bular on üstünü yapıp giller yalak nemeleri yok. Yani vatan havarlarında ödödüğünü Allah geri versin bu yani maniken olsundan. Bu seyredin diye abi problemin derinliğini, çüngülüğünü görüyorsunuz. Şonu görmen aşağıdan çıkmanı da kıyın var. Doğru. Aynı adamla gördü şu kun başlangıcını görkezip verdik adamlar elini yerinin sol oğulun yani etraflı etraf sözünün bulunmalar o zaman bana Türkmen sözü iyi var iyi. Halmırat bizde deme var ne simvolikol var. Evet demeden galan dağlar var da. Birinciden bölme demesi var da. Tribalizmin kökleri vardır. Odan territorial bölünüşünden başlıyor. Simvolikolondan başlayandır. Katı kendimeler vardır. Biz şolatları düşünüp ortadan ayırmalılar. Ona şunu inneki gepleşigimde koyar düýüplü gurrun eder ya. Bugün katı kendi atbardı gurruyorduk sapar. Adamları yadatmaylı. Yani vatandaşlar yan sapara katı doğraydık geçti de. Menden sizden etçe kayışım. Sonra her adam, her biriniz yaşayan yeriniz o olsun, etraf olsun, şehir olsun. Yine yaşatınam, yamanınam, kovdadığından, erbet adın surat alında uğradık, denestirmek için gerek var. O hükümet o tayda, o aşağıvatta oturan yerine o velsepit sürüp hemmeden şeylem kâdi yerde yok beyleden. Yine sizin 30 yılda alıp gelen siyasetiniz deyip görkezmek, o ayıptır biz için. Onlar utansın, ne için halk utanmaz, şu gün ne yaşayıp oturanmadı. O 20 zadır vatandaşlar doğru düşünün. Edil bomba taşlanın yani 43. yıllar Stalingrad'ı ya da Salya Balkan'ı teretsiniz. Mart'ın arka yüz Mart'ın halrat bir yönü. Görünmek yönü. Stalingrad orusunun harabalıklarını görvaydı yani. Yaşar yağlı değil. Yine de bizim halkımız çıdamlı. Dünyada çıdamlılık için orden verilen malsa ona Türkmen halkına verilmez. Başka millet çoğu münasipler. Görüp otursun. Ne edip çıda yaşat verir adamı. Hayran. Onu ne meskemeyle, onu hoşlaşalı. Vatandaşlarımız bilen aydın sağ olun, aydın teklifleriniz için katı doğru kemine Tanrı yalkazın. Veren gurrundan için, çağıranın için, mihmançılığı tapara. O yiğitler köp sağ olun. Vatandaşlar sağ oturun. O sağlıkta görüşelüğün iyileşler. Yaşlılar ağzınıza sağlık. Kâni gürlettik sizi bugün. Önkü ağacıları atlattık. Bağışlarsınız. Yönü düzeltmeli bunu bir yerde. Yok man. Yaşlılar sağ olun, vatandaşlar sağ olun. İndik gepleşik onda şu nämeler hakkında görürün ederiz. Olama bir kızıklı tema. Vedayatlar näme. Soňa mene şu günde yankı tire parazlık diýip düşünce vardı. Şol düşünce hem onam üstünde durup geçeli. Sebebi bilen okda halk ýöne ulan ýaş onu. Apeki bilen. Bunu açık aýdyp biljek aýdym ikimizde bularyň hemmesiniň vaksinasy var. Bütün bu keseller barada. Yeme de şu zatlar 30 yıllap yorgonun aşağına salıp keçen aşağına bokup tutuyun ansasın anırsınla giyip ay halka aytmaylı, anjatmaylı, halkın arasına ağlarlık salmaylı yine şu dereceye getirdik de. Yine diktatörlere yine şu yemen peydalar yine ölçü çözdüler. Yine bütün halkın kargısına mandalar. Böyle düşünürse aydar şu durmuşun içinde yaşap kaydan adam, şu siyaseti gören adam. Şu siyaseti kim halkın boynuna taktı onu biliyordu. Ne netice gelene siz görüp otursunuz. Çıkarılganım siz bilen aktarmalı var. Yaşlar gelecek sizinki vatandaşlar.
Şoň üçin bir zat aýtmazdan ozal şu ýanky türkmeniň bir iň ymjyk meselesi tire taýpa meselesi, milletara gatnaşyk meselesidir. Şunu unutma. Bir söz aýtmakaňyz onuň gezek oýlanyp soňra aýdyn diýjek zadyňyz. Ol gidenden soň agdyňyzdan çykandan soň soňra ýygyna gaýtmaz. Şu bir söz adam hem beýgeldip biler, bir söz bilen siz bir topar adamyň ýüregine ýara da salyp bilersiň. Şonu unutmaň watandaşlar, şonu aýtjak boldum. Bolýar onda. O Sağ olun. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Ya yana bir zat aýdym, ümitmaka, hoşlaşmaka watandaşlar. Oýla çarygyny täzeden özüne kanal açypdyr YouTube'da. Näme diýdi? Zenanların sesi. Zenarlaryň sesi? Awa. Söylemi, bilemem. Ha, Abone bolmol men adyny okap etişmedim. Şonu ýazyp goý bolmasa ýemede çykyşdan soňra bir ýerde. Aha. Watandaşlarymyz ýazylsyn, bormy? Bolýar, bor. Bolýana sag oturuň, sag. Hayırlısı, hıvırlısı olsun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.